الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجنة تحت ظلال السيوف وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musalman braderler! Hemmeleriňizden muaddibana haýyş etýän ihlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Abu Bekr Siddik radıyallahu taala anhunyň 68-lenji bagşy 68-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Dymaşkda sahabaýy kiramlaryň eden jihady barasynda we hamçunan gazweý Ajnadin, Ajnadin diýen mantykada sahabaýy kiramlaryň Rumy we Şamy leşgerleriň mukabylasyna eden jihatlary barasynda. Kablan eşitdiňiz ki, Hazreti Abu Ubaýda bin Jarrah radıyallahu taala anhu we Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu taala anhu leşgeri İslam bilen Dymaşka hüjüm etdi we Dymaşkyň ketde sypahsalarlaryny we olaryň jenerallaryny esir etdi. Bilahyra şähri Dymaşk we kalaýy Dymaşkny muhasara etdi. We olaryň sypahsalarlaryny katl etdi. We kançaha leşgeri Rumy we leşgeri Şamy kafyrlaryny jähenneme resid etdiler. Bilahyra kalaýy şähri Dymyşky muhasyra edenden soň Baby janyby şarkyda özleri Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu öz neperleri bilen kemindetiler. Baby Jabiýada Derwezeý Jabiýada Hazreti Abu Ubaýda bin Jarrah razyýallahu taala anhu öz neperleri bilen mustakarty. Bilahyra Kalaýy Dymyşkyň muhasyrasy 21 güneçe takryban tul tartdy. Ähli kalanyň özi teslim bolmadylar. Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu taala anhu we sahabeyi kiramlar her kança köşş edip gördüler. Amma olar teslim bolmady. We bular bir mektubyny imperatory Roma tarap iberen te ki kablan eşitdiňiz. Onuň jogabynda Kaýsary Rum Himsiň walisi ki Wurdan diýerti adyna Wurdany takryban 2 lek nefer leşger bilen musulmanlaryň mukabylasyna iberdi. We bu leşgerge ferman berdi ki Dymaşk baryp, Amr ibn al-Asy ki Falastini feth eden, şonuň bilen Halid ibn Welidiň leşgeriniň ortasynda hail bolup, mani bolup, ikisi bilen juda-juda mukabyl edip, bu ikisine hem şikest beriň we sizlerge. Köp beran inamatlar berilmeli we Wurdanga aýtdy ki seni musulmanlaryň maftuha alakalaryna wafas tasallut etseň şolaryň hemmesine seni ketdeken mes'ul we muazzaf karar berilmeli we hemçinan ahd berdi ki seni öz jaýyma kaýmakam ederin diýip. Bilahyra, Wurdanyň özi takryban iki lek neper leşger bilen Kanjaha mantykalary taý edip, Dymaşka ýetişdi. Ajnadiýon din diýen mantyka garyp gelen pillesinde şo ýerde urduga gurap, bularyň özi bir azragy Dymyşk tarapa ähli Dymyşky muhasyradan çykarmaklyk üçin we Dymyşkdaky Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu onuň leşgerlerine şikest bermeklik üçin bular hereket etdiler. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Hazreti Abu Ubayda bin el-Jarrah razyýallahu taala anhu Kalaýy Dymyşky muhasyra edip otyrdylar. Bir gün Ähli Dymyşkyň özi bir namaýanda iberdi. We ol namaýanda gelip Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu tanuga aýtdy ki, Bizleriň muhasin sefitlerimiz we arbabany kowumlarymyz aýtýar ki, bizler sulh etjek. 1000 ukyýa tylla 1000 ukyýa teňňe we 500 ukyýa tylla we 100 dana sizleriň kumandanlaryňyza, jenerallaryňyza libasy abrişimi mana şol mallaryň mukabylasynda bizler sulh etjek, bizleriň mantykamyzy goýbaryň u öz ýoluňyza gidiň diýip aýtýar diýdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu inkar etdiler. We aýtdylar ki, sizleriň bul berjek zatlaryňyz sulha kafi däl diýdi. Sizler üç närseden bir närsani kabul ediň diýdi. Ýa musalman boluň, ýa maliýat u jizýe beriň we ýa uruşa amada boluň diýdi. Bilahyra Hazreti Abu Ubayda bin el-Jarrah razyýallahu taala ýanynda hem bular namaýanda iberip gördi. Amma bularyň pişnihady bul adnaterin närsege kabul bolmady. Çünki olar hem jizýany kabul etmediler. Musalman hem bolmadylar. We urşa hem amada bolmadylar. Ki eger musalmanlar hüjüm edip barsa, galanyň derwezesini her kança puhta mähkämläp, galanyň içinden daşary tarapa bular andaht etýärdi, daş atýardylar palahmanda, monjanikde bularyň öz küýzeleri dolduryp ot atýardylar. Şödüp bular mukawamat edip durdy. Şol wagtda Kaýsary Rumyň iberen sypahsalary Wurdan takryban iki lek neper leşgeri bilen Ajnadin diýen makama garyp gelip we bul hem gördi ki waziýetiň özi Dymyşk tarapda köp wahym, garyby ki kalaýy Dymyşk, şähri Dymyşk fetih bolsa, Musalmanlaryň ketdeken sypahsalary hem şo ýerdemişin diýip eşitdi. Şol jähetden Wurdanyň özi öz tamamy leşgeri bilen Dymyşk tarapa hereket etdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhunyň habarnigarlary, namaýandalary gelip habar ýetişdirdi ki, Wurdan Sypahsalary Kaýsary Rum takryban iki lek nefer bilen Ajnadin diýen mantyka garyp gelipdir. Bu olaryň ruhy Dymyşka tarap bizleriň üstümize, ýagny Halid ibn Welid razyýallahu anh leşgerleriniň üstüne hüjüm etmeklige kasty bar eken. Olaryň özi şul kastda hereket edipdir diýip habar ýetişdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu özleri Derwezeý Jabiýanyň ýanyna Hazreti Abu Ubayda bin Jarrah razyýallahu taala meşwere almana bardylar. Baryp aýtdylar ki, ýa Aminel umma, eý ummatyň amanatdar şahsyýeti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň razdary Jelilkadr sahabasy. Gerçi meni Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu sipahsalary leşgeri islam taýyn etdi. Amma siziň meşweräňizden bagaýr men hiç iş enjam bermeýärin. Werdan sipahsalary Kaýsary Rum takryban iki lek nefer leşger bilen bizleriň üstümize hüjüm edip gelipdir. Eger bizler bul galanyň duşunda muhasyr edip otursak, olar gelse, bizleriň üstümize hüjüm etse, bizler olara mutawajjih bolsak, galanyň içindäki leşgerler çykyp, bulam bizleriň üstümize hüjüm etse, bizler ortada Hudaý nahasta şikeste muwajih bolmasak, şol jihetden eger meşwere berseňiz, bizler galanyň muhasyrasyny goýbarsak, Bizler hemmämiz deste-jem'i Wurdanyň leşgeriniň mukabalasyna barsak, Allah subhanahu we taala eger bizlere fethu nusret berse, onda bizler oňa şikest berenden soň pes gelip galany muhasyr etsek diýdi. Hazreti Abu Ubeýde bin el-Jarrah radıyallahu anhu aýtdylar ki, häli ol leşgerler gelip bizleriň karybymyza, bizler bilen mukabele edinçä hile wagt bar. Bizler bul galany 21 gün takryban boldy muhasyr etdik we bular ahyr halata gelip otyr. Bizler muny goýup gitsek, bular ýene derwezelerini açyp, daşarlar bilen irtibat kaýym edip, özlerini her kança mujahhaz eder we bular azukalary hem halas bolan ýene hem azuka getirip, galany her kança mustahkem etse, soň ýene bizler aýlarça tul tartar bul galany feth etmeklige diýdi. Şol jihetden galanyň muhasyrasyny goýbarmaly diýdi. Galany muhasyra edeli we galanyň üstüne hüjüm edeli. Imkany bar ki ol leşgerler gelinçä bular şikest diýse we galany feth etsek diýdi. We eger gala fetih bolman galsa, leşgeri Wurdan eger bizlere garyp gelse, onda sen öz neperleriň içinden her kança bir dilawar şuja şahsyýeti Sypahsalar taýyn edip, onuň matahtynda edermen leşgerlerden bir tedat berginiň, Wurdanyň leşgeriniň mukabylasyna baryp uruş etsin. Bizler bu ýerde galaga hüjüm edeli, galany feth edenden soň, bizler hem onuň kömegine bararys diýdi. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu bul meşwerany eşdenden soň kabul etdiler. We hoşbinlik etdiler. Ýagşy meşwere berdiňiz. Onda ol leşgerler garyp gelinçän bizler ýene hem galaga hüjüm edeli diýdi. We galany eger fath edip bilsek bilerimiz, eger fath edip bilmesek hem bularga şikest berip, howf-u hiras berip, bulary tahty nazaratda saklap durarys diýdi. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anhuň özleri sahabe-i kiramlarga ferman berip leşger islamga Her kança dilawarlyg-u bahadarlyk bilen bularynyň özi bir kança aş'arlaryny okyp, hüjüm etdiler. Ol aş'arlaryň terjimesi şul bolýar, Bizleriň bul uruşlarymyzyň habaryny Emiril Mu'mininimiz Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anhu'a kim ýetişdirjek? Bizler Rumi leşgerler bilen mukabele edip otyrys. Allah subhanahu we taalanyň Nusrat-u mededi bilen bularyň sypahsalarlaryny katl etdik we bulary getirip Kalaýy Dumyşka muhasyra etdik we naýzalarymyzyň suwsuzlygyny kafyrlaryň ganlary bilen sirap etdik we kafyrlaryň kançaha jesetlerini topura bulap, olary jähenneme resid etdik. Allah subhanahu we taalanyň fethu nusraty bizlerge hasyl bolup dur. Eý musalmanlar, eý leşgeri islam, eý mujahidini gaýýurlar, jürat u gaýrat bilen, himmet u şahamat bilen mukabele ediň. Fethu nusrat sizleriň mukaddaryňyzda ýazylan Allah subhanahu we taalanyň nusraty, fethu mededi gaýbysy üstüňize gelmeli diýip bul şiirlerini okydylar u bularynyň özi galanyň üstüne hüjüm etdiler. Urwa bin Şeddadyň özi aýtýar ki, Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu leşgeri islam bilen galanyň tört tarapyndan hüjüm etdi. Garypdy ki, galany feth etse, galanyň derwezelerini döwse, şunça fethiň özi garyp bolupdy ki, şol wagtda galanyň üstündäki uruşyp duran, mukabele edip duran. neperlerden bir gaty awazlar belent boldy we bularynyň özi dad-u ferýat etdiler, gygyryşdylar. Sahabaýy kiramlar we Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anh haýran galdy we soradylar ki, Sizlere näme bolýar ki bir rakam hoşluk etýärsiňiz? Bularyň özi Beýt-i-Lihýa diýen bir mantyka bardy, şoňa tarap işaret etdi ki, o taraba garaň, bizlere Kaýsary Rum tarapdan kömek geldi, indi bizler muhasyreden halas bolduk, sizlere şikest bereris diýip, bularynyň özi hoşluk etýärdiler galanyň üstlerindäki neperleriniň özi. Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu taala anhu Beýt-i-Lihýa tarap bir belende çykyp garak gördüler, görse dagdan inip muru malak şekilde bir bisan u bitedat leşgerler gelýär hüjüm edip Kalaýy Dymyşka tarap. Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu anhunyň habar resanlary hem çapalaşyp geldiler we aýtdy ki Beýt-i-Lihýa diýen mantyka dag tarapdan inip bir sansyz leşgerler geldi Rum tarapdan diýdi. Galiban olarynyň özi Kaýsar Rumyň iberen leşgerlerine meňzeýär diýdi. Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu taala anhu bul peýamy eşidip la hawla we la kuwwata illa billahil aliyyil azim diýdiler. Sahabe-i kiramlar leşger-i İslamyň hemmesi hem bul duany okydylar. Wagty ki habar tapdylar, Ordan takryban iki lek nefer leşger bilen Beýtelehýa diýen mantykadan indi we garypdy ki Kalaýy Dymyşka bularynyň öz özlerini ýetirse. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu dubara Abu Ubaýda ibn Jarrah razyýallahu anhuň ýanyna tizlik bilen bardy we aýtdy ki, Rumyň leşgeri be serkerdegi Wurdan wali Hims gelipdir, köp ýakynlaşypdyr, näme ederis diýdi. Hazreti Abu Ubaýda ibn Jarrah razyýallahu taala aýtdy ki, men ýaňa hem meşwere berdim, galanyň muhasyrasyny be her hal goýbarmaly diýdi. Öz serdarlaryňdan, haýsyny ki meniň leşgerlerimden, öz leşgerleriňden eger mynasyp görýärseň, bir daýaw neperi serleşger mukarrar edip, tahty fermanynda 5000 neper berginiň edermen neperlerden, olaryň mukabylasyna baryp, olar bilen mukabala edip dursun, ta ki bizler galany feth edinçämiz diýdi. Soň bizler hem bararys we kömekleşeris, Allah Taalanyň fathu nusraty bilen inşallah piruz bolarys diýdi. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu pes ýene Bab-y Şarky öz sengerine geldi we belent awazdan kygyrdy ki Zarrar ibn Azur nirde sen diýip. Hazreti Zarrar radıyallahu anhu Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anhu awazy ýetişdi. Bularynyň özi piýada çapalap Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anhu ýanyna geldiler. Ýa Emiral Mu'minin Näme hyzmat? Biz itaatda diýip şo diýdi. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu aýtdylar ki, Eý Zarrar, seniň tejribaňdan, seniň gaýratyňdan, seniň şahamatyňdan, seniň sadakatyňdan, seniň ihlas we imanyňdan meniň özüm awwaldan ahyra bahabar seni tanýaryn diýdi. Seniň ataň, seniň ataň dogany agaň, seniň daýyň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň baýragynyň aşagynda gazawatlarda jan berdiler, şehit boldular diýdi. Subhanallah diýin baba. Sen şehitleriň perzendi sen diýdi. Sen gazilerin perzendi sen diýdi. Sen meniň leşgeriň içinde bolup otursaň, meniň gapdalymda bir ketdeken dag bar ýanak. Awwaly Huda, meniň özüm hoş bolýaryn diýdi. Bu gün Kaýsary Rum tarafdan takryban iki lek nefer leşger be serkerdegi be sipahsalary Wurdan ki wali Hims tamamy Rumy Parsy at çykaran bir ketdeken jeneraly bilen hüjüm edip gelen diýdi. Bizler eger galany goýbarsak, onda hem ähli galanyň özi bizleriň yzymyzdan baryp hüjüm eder we bularynyň özi ahyry halata ýetip dur, ýene hem bizleriň nakamlygymyza tamam boljak. Şol jihetden seni 5000 neferiň üstüne sipahsalar mukarrar edip iberjek, bargynyň Wurdanyň leşgeri bilen mukabele etginiň we bizler hem galany feth etsek, birnäçe günüň içinde seniň yzyňdan Tiz pursatda ýetişeris diýdi. Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu taala anhu. kablan hem bularyň karnamalaryny birnäçe uruşlarda eşitdiňiz, köp bir edermen şahsyýetdi. Bular hoşlugyndan ýaňa agladylar. Begençliginden ýaňa. We aýtdylar ki, Tizräk maňa ijaza beriň, eger meniň ýeke özümi iberseňiz hem baraýyn diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala aýtdy ki, Allah subhanahu we taala we onuň Resuly ferman beren ki, öz janlaryňyzy halakata taşlamaň diýip. Seniň ýeke özüň gitmekligiň, gitmekligiň maslahat däl, 5000 neperi daýaw neperlerden men seniň baýragyň aşagyna berjek, bulary alyp gitginiň we sen bar dänigem mukabalaňa dowam berginiň diýdi. Bil-ahyra Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu ta'alanyň özi 5000 nefer bilen Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu ta'alanyň fermany bilen Bularyň özi hereket etdiler Kal'aý Dymyşkdan Beýtüllehýa tarap. Beýtüllehýa bardy, görse haly şol wurdanyň leşgeri dagdan inip bolman ekeni. Gördi ki leşgeriň Hesaby ýok. Dagdan mur-u-malak şekilli bularynyň özi inip gelýär we bularyň endamyndaky demir kärleri we elindäki ötgür we täze gylyçlarynyň ýalpyldysyny Günüň yşygy muňa düşüp, musulmanlaryň gözüni hyr etýärdi. Şu rakam bir mujahhaz, kesirut-tädat leşger bular hüjüm edip geldi musulmanlaryň üstüne. Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu ta'ala anhu bularyň alkymynyň aşagyna baryp, 5000 neperi safbendi edip we bularga ferman berdi ki Allah subhanahu we taala öz kelam mukaddesinde aýdan wagty ki sizler leşgeri kuffarga muwajih bolsaňyz. Ha mundan owal bazy leşger islamlaryň öz aýtdy ki Bul neperler iki munuň tedady Allatagaladan başga hiç kime malum däl, bizler 5000 neper bilen muny nädip mukabyl ederis? Bizler wapas yzymyza gaýdaly, Halid ibn Welide habar bereli diýdi. Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu taala anhu aýtdylar ki, Allah subhanahu we taala öz kelam mukaddesinde aýdan, wagty ki sizler kafiriň duşmanyň leşgerine mukabyl bolsaňyz, fala tuwalluhumul adbara, arkalaryňyz döndürip gaçmaň diýen. Bizler indi gaçdyk, Allah Taalaga nafarman bolýas. Günaý kebira. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem akbarul kebair we musulmanlary halak etýän seb'a mubikatyň jümlesinden birini sanan ki Meýdany zahf, uruşyň meýdanyndan arka döndürip gaçmaklyk, arkany duşmana döndürip, ana munuň özi günaýy kebireleriň bir ketdeken günasy we munuň özi Allah subhanahu we taalanyň gahru gazabyny joşa getirip musulmany halak etýän bir güna. Pygamberlerimiz aýdan şol jihetden egerçi teadadymyz kem bolsa hem jany mukabyl her kança teadady köp bolsa hem bizler teadat bilen uruşamyz ýok diýdi. Bizler Allah subhanahu we taalanyň nusraty bilen, imany rasyh, ýakyny kamylymyz bilen, manawyýetimiz bilen mukabyl etýäs diýdi. Şol jihetden hiç gaýsyňyza ijaza ýok gaçmaklyga diýdi, yz döndürmeklige. Hazreti Rafi ibn Umaýra Taýy razyýallahu anhu bul hem Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu anhuň muawiniti. Bular hem Bir azrak leşger islamga nesihet etdiler. Bil-ahyra leşger islamyň özi amada boldy. Bularga aýtdy ki, Hazreti Talutyň neperleri ki Jalutyň ha leşgerlerine mukabyl bolan pillasynda dua iki okypdy. Şol duany okyň hemmeleriňiz Rabbana afrig aleyna sabran we thabbit aqdamana wansurna alal kawmil kafirin. Bul duany okyň. Soň Allah subhanahu we taala sizlerge nusrat berer ki şo ýerde aýdan kem min fiatin qalilatin galabat fiatan kesiratan bi iznillah. Wallahu ma'as sabirin. Sabr etseňiz Allah taala su bizlerge fethu nusratu kamýaplyk berer diýdi. Wagty ki Hazreti Rafi ibn Umaýra Taýy radıyallahu anhu nesihatlerini Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu anhu şujaatmandana we gaýratmandana bularyň fermanlaryny eşidip 5000 nefer leşgeri islamyň özi takryban 2 lek nefer leşgeri kuffar bilen amada jeň boldular. Mukabyl etmeklige amada boldy. Hazreti Rafi ibn Umeýre Taýy radıyallahu anhu aýtýar ki, Hazreti Zarrar ibn Azur hemişe köýnek jeň uruşýardy diýär. Hiç billasinde demir kälä giýen ýokdy diýär. Zire giýen ýokdy bular diýär. Her kança ketde uruşlarda endamyna zire giýen ýokdy. Amma başga leşgerler bardy, jany mukabyllar kafyrlar gatma-gat, iki gat, üç gat, tört gat demir källeri endamlaryna giýip gelýärdi. Amma Zerrar ibn Azur razyýallahu anhu bir köýnegi bilen başynda bir köneje sellesi bardy. Bir elinde çerimden gatma-gat gurşalan supary bardy we bir elinde bir uzyn naýzasy bardy, özleri hem kady hyra darazdy, boýlary uzyndy we naýzasy hem başga merdimiň naýzasyndan görä bir metr, bir ýarym metr uzyndy diýen naýzalarynyň destesi. We bir hem uzyn şemşiri bardy. Başga zat bularyň elinde ýokdy. Bular her uruşda pişgadamlyk etýärdi şul kafyryň leşgerleriniň içine uruş şuru bolmazdan owal özlerini bir dahyl edip bir duşmana Yslamyň gaýrat-u şahamatyny görkezýärdiler. Bul Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhunyň adaty şerifeleridi. Hazreti Rafi ibn Umeýre Taý razyýallahu taala aýtýar ki, saflary barabarlandan soň bularyň özi öz kellesindäki şu maýdajyk sellelerini mähkemlediler diýä. Billerini daňdylar we şemşirlerini gapdallaryna Gysdyrdylar, ellerine naýzany alyp, supary hem öz kiftlerine taşladylar dänigim halkasy bilen, sufary hem istimal etmän fakat naýzany eline aldy dänigim bularynyň özi bir araby ata minenti, aty hem hyla tizrewti diýe. Şul takryban iki lek nefer leşger ki bularyň kalbynda wurdanyň özi köp bir mujahhaz, Her kança salaý-sakyllar bilen, her kança demir kärler bilen bular, munuň özi özlerini bezän neperler bilen kalby leşgerde karar alan te, Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu tanhu leşgeriň kalbyna tarap hüjüm etdi diýýär. Baran ugra bir ketdeken kumandany Ki şu kalby leşgeriň alynda karar alan birnäçe neperleri bilen Hazreti Zerrar ibn Azur razyýallahu taala anhu bark ýanak bardy. Baran ugra bularynyň özi şu naýza bilen sinesiniň açyk ýerinden urdy. Bularyň naýzasy ýaňky komandanyň Rumi komandanyň Ýeňse tarapyndan ýyrtyp çykdy diýýär Allahu Ekber diýen bawazy bilen. Pes naýzany tartyp aldylar bul şu ýerde ýykyldy. Soň bularyň öz leşgeriň içine girip hüjüm etdi. Ki kuffaryň leşgeri, Rumi leşgerler allaryny goýbaryp gaçmana başladylar. Takryban 20 nefer leşger Rumilerden katl etdi. Her kança köşş etýärdi özüne, Wurdan sypahsalary leşgeri kuffarga ýetişdirjek bolup, amma daşynda kawy neferler bardy, özüni ýetişdirip bilmedi diýer. Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu ta'ala bir meýdan özleri ýeke mukabil edenden soň aýlanyp bu tarapdan çykyp geldi. Atynyň Boýnundaky ýallardan ganlar syrykýordy diýýär, Allahu Ekber diýiň bawazy belent. Naýzalarynyň ujy uçlaryndan gan syrykýordy. Tamamy endamlary gyp-gyzyl bägül şekilli gana bulaşanty diýýär. Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu anhu wapas çykyp geldiler diýýär. Ýaňdan ikilenji mertebede hujum etdiler. Soň Rafi ibn Umaýra Taýy men aýtdym diýer leşgerge indi ýeke goýmaň sypahsalaryňyzy sizlerem bile hujum ediň gerçi ferman bermese hem diýdim diýer. Bilahyra bizler hem destejemi hujum etdik. Bu leşgeri kuffaryň üstüne amma mutaassifane bizleriň neperimiziň tedady 5000 neper. Takryban iki lek neferiň içinde her gaýsymyz her ýerde ýüz nefer, 200 neferiň ortasynda muhasyrada galdyk diýip, birek-biregimizi görübem bilmedik, tapybam bilmedik. Fakat bir ketdeken bahra her kim özüni eltip uran ýanak boldy, hiç kim hiç kimden habar bolmady diýip. Bilahyra meniň özüm her kança köşş etdim, Zarrar ibn Azuryň ýanyna özüm ýetişdirjek bolup, Amma ýetişdirip bilmedim. Olaryň awazy gelýärdi diýýär. Mukabyl edip oturan pillasynda bir-iki şirini men eşitdim diýýär. Al-mautu hakkun, aýna li minhul mafar. Ölümiň özi hak. Men gaçyp nirä baraýyn ölümden diýerdi diýýär. Al-mautu hakkun, aýna li minhul mafar, Ölümiň özi hak, meniň hiç bir gaçyp gidere ýerim ýok. We jennetul firdausi haýrul makar, Jennetul firdausyň özi behterin jaý, şoňa baryp bilseg-ä hiç armanymyz ýok. Hâzâ kitâlî feşhedû ýa men hazar, Mana şul meniň uruşym, ýekeje uruşýaryn. Bi zira. Bi demir kala ýalaňaç uruşýaryn. Meniň uruşymy görüň eý ähli Rum we ähli Fars! Eý hazyr adamlar meniň uruşymy görüň! Hada qitali feşhedû! Siz şahit boluň, eý musulmanlar kyýamat güni Allanyň huzurynda! We kullu hada fi riza rabbil beşer! Meniň şul edip ýören Jihadym, döken ganym, eden mukabylamyň hemmesi Rabbul Beşer, ynsanyýetiň Perwerdigary Allahymyň ryzalygy üçin enjam berýän diýip sesi gelýärdi diýýär. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Şul sesiň yzyndan her kança kafirleri her taraba sowup, bular bilen mukabyla edip, uruşyp özümi ýetirdim. Garypdym ki Zarrar ibn Azurga ýetişsem, amma olarynyň özi hem bagaýry şol kalby leşgerge hüjüm etýärdi. Şol wurdangy özüni ýetişdirjek bolup, sipahsalaryny katl etjek bolup, amma mutaassifana bularyň naýzasy duşmanyň bir ketderägini uran pilläsinde içinden ötüp gidip, arkadaky oňurgadan çykan eken, oňurga süňkden we ondan aňyry ötüp, munuň özi onuň demir ziresini deşen ekeni, naýzanyň özi pes tartjak tartan pilläsinde kaza we kadar ilahi Dessäniň özi sypyp gelip, ujundaky naýza onuň içinde galan eken, kafyryň içinde diýýär. Wagtyky munuň elinde bir ýeke taýak bolup galdy. Gördüler ki, kafyrlar naýzasy beýinden gitdi. Hezreti Zarrar ibni Azur razyýallahu anhuň üstüne hüjüm etdiler. Bilahyra her kança uruşdy gylyjy bilen, mukabele etdi, emma gylyjy hem işden gitdi. Hezreti Zarrar ibni Azur razyýallahu anhuny bu ýerde kafyrlar destgir etdiler. We bular kafyrlaryň eline destgir boldy. Men hem özümi ýetirip bilmedim diýer. Wapas leşger islamga meniň özüm jar gygyrdym, ferman berdim ki özleriňizi pes daşary çykaryň we mukabylany ýaňdan şuru ederis. Amma bularyň destgir bolanyny hiç kime aýdam ýokdum diýer. Wagt hurra boldy. Allah subhanahu we taala hemmelerimize sahabai kiramlaryň bul gurbanlyklaryny, bul fidakarlyklaryny, bul döken ganlaryny, bul gaýrat-u şahamatlaryny eşidip, bizler hem gaýrat-y imanymyzy joşa getirip, Islamymyzdan, Kuranymyzdan difa edip, gaýratmandana iman bilen, Allah subhanahu we taalanyň bendeligi bilen, Muhammedur Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň sünneti bilen Sahabai kiramlaryň ýady bilen bizler dünýewi zindeliklerimizi sufar etmek Allah Taala towfyk we hidaýat nesip etsin. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun we selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim bi rahmetike ya erhamer.